Aleyküm hormatly ilişler edip vatandaşlar. Biz bugün geljek adım toplanmadan himayetkarlygyny Aziýanyň günorta günnägerine ýerleşýän Vietnam döwletine geldik. Bizim bu videony paýlaşmamyzyň maksady elbetde Vietnam döwletiniň taryhy ýadygärlikleri, dini garaýşlary hemde köçe naharlary, köçe tagamlary ýagny şolar bilen tanıştyrmak isleýär. Vietnam Aziýanyň günorta günnägerine ýerleşip Laos, Kamboja hemde Xitay bilen serhetleşýär we onuň tutgan meýdany bolsa 311.699 kvadrat kilometrdir. Munyň ýylaty 100 million bolup, ol iň köp ýylatly dünýä döwletleriniň arasynda 15-nji döwlet bolup orna gelýär. Vietnamyň baýdagy sady, gyzyl we sary renkler bilen bolup 1955-nji ýylda demir gazyk Vietnamyň baýdagy hökmüne kabul edildi. 1976-njy ýyllaky uruşdan soňra bolsa Günorta Vietnam hem bu baýdagy kabul etdi. Bu baýdagyň gyzyl reňki garaşlygy ugrunda uruşyp dökülen gandary üçin berilendir. Bu 5 ýyllygyň her burçy bolsa garaşlygy ugrunda söwgeşen eskerler, ýaşaýjylar, işgärler we şoňa meňzeşleri aňlatýandyr. Bu ýere gelenizde dostlar, ilkinji etme zatlarynyň biri motor arenda almak. Sebäbi şäherçi, gatnaw, maşyn, motor juda köp. Şonuň üçin barjak ýerine taksida ýa-da awtobusda geçirjek wagtyňyza ýa-da şoňa berjek puluňyza derek şular ýaly motor arenda alanyňyz has amat bolýar. Muny nirden alarkam diýip pikirlenip oturmak gerek däl. Elbetde her bir otellarda şolar ýaly hyzmatlar bolýar, ýagny bar receptiondan sorasaňyz özleri size kömek etýär. Biziň şu alanymyz bir gije 24 saatda $8 barabar. Ine bu görýänimiz bolsa Vietnam döwletiniň Hanoi şäherindäki, ýagny paýtagtyndaky ýerleşýän İsa peýgamberiň ýolundan gitýän, ýagny Hristiýan dininiň Hristiýanlaryň ibadethanasy. Ýöne beý diýmek bilen diňe bir Hristiýanlar gelmeli zat ýok. Elbetde hemme bir gedelenje gelen turistleriň ählisi gelýär, surata düşýär, bäriniň heýkeltaraşlygy bilen her bir zat şeýle iňçeligine edilipdir. Diýseňem awadan eken. Gelin Vietnama haçan gelen wagtyňyz ýok, men birinjilikden adyny belläp geçen. Ýok, men gelin görüň surata düşüň aýlanyň. Wait it. Sorry. Okay. Çakıl. Ben sana vereceğim seni. Doğru bir anlatır. Bak, kaç rengi atar. Şöyle de senin sepatı verip bana. Ya, sana bakto. Ada yang bakto jamba. Terus semua ada betapa. Kok di dalam orang mata orang. Di dalam mata orang. Oh. Jadi tempat awal mata. Ana da garaş duran. Akhranan, ben barikin.
Dostlar, bu bolsa görüşimiz ýaly Hanoy şäheriniň iň beýik binalarynyň biri bolan Hanoy Sky diýip adlandyrylan binanyň alpçysy tazy. Bu binanyň tutgan beýikligi 272 metrdir. Bilediň bahasyny men belläp geçen, bilet alandan ýany bilen size menü berýärler. Menüň içinde de diňe içkiler bolýar, kofе, galy, gasyz, şolar ýaly olaram bilediň içinde gitýändir, ýani mut. Aynaň üstünde ýörep gorkup ýören turistler gördük-de bizem hany bir göreli şo derece gorkunçmy diýip garladyk. Ýok, olar ýalan bir gorkunç zat däl. Bir adrenalinjik berýärdi, edil olar ýaly beýrip gorkar ýaly zat ýok. Mene tagym bilýärdim edil o derece gorkunç däldigini, sebäp diýseň dewuljek zady beýdip arkaýyn goýmaýarlar. Ondan öňürtem öňümdäki münezem hasam arkaýyn oturup Ôi, đừng đâu. Được. Được bay kadar köy bilgen tutacağım. ondan sonra bolsa poýz ýola gaýtdyk. Poýz ýol diýänimem. Iki jaýyň arasyndan poýzga çykýan, o poýzdan turistlaň esas gelýän ýeri. Bu diýänim bärde iki jaýyň aşaklaryna her jaýda, her tarapda aşagyna kofe house'lar zatlar barny. Oturup turistler zatda barýarlar, suraty düşýärler, zat etýärler, wagt geçirýärler. Menem bärde gürläp geçip durmuş o zatlarda. Ene poýzyň sesinden ýaňa hiç ileşdirilmendir. Poýdan bir günüň dowamynda bir 5-6 gezek şolar ýalyrak geçýän eken, belli sagatlar bar. Bu ýagdaý bolsa poýza gelmegine garaşlaryna aslynda şu başdy bir demire çenli stollar zatlar bolýar, stollar zatlar. Her kafeýine geläjek zat habar berýärler, ýygnaýarlar. Ne bu bolsa poýz geçip gidenden soňra ýanka içmýärler turistler. Her kim surata zada düşüp oturup kofe zat içip Katrap sen erigening diýeli taam çakyny. Günler soğuktu, tomuz günleri bolsa gyzgynly. Daşaryk çykyp bazara gidip ýa-da bir dükana gidip söwda etmek ýakanokmy? Onna geljek. Elbetde diňe bir erkek olanlarymyz üçin näl, şeýle-de zenan maşgalalarymyz üçin hem-de çagalar üçin egreşikde tapdylar. Rahat, ogodan hem-de ýene bir zat amatly giyinen diýseňiz bizle galyň. Geljek. Vietnamyň taryhy müňlükleri goýar. Vietnamyň medeniýeti we bayramçylyklaryna baý bolşlary ýaly. Tarihdaky uruşlar, söwüşleri hem juda köpdir. Xitay basbalçylygy bir biziň ýamyzdan öňki 117-nji ýyldan biziň ýamyzyň 939-njy ýyllar aralygyndan Vietnam bir näçe asyrlar Xitay dolandyryş aslynda bolup, Xitay medeniýeti we dolandyryş ulgamy güýçli täsir etdi. 1858-nji ýyl we 1954-nji ýyllar aralykda, ýani 19-nji asyryň ortalarynda
Fransa Vietnam'ı sömürleştirip, onu Fransuz, Hint, Çin bilip adlandırýar sebäpden bir bölegine bolýar. 1945 we 1954-nji ýyllar aralykda bolsa, Vietnam öz erkinligini gazanmak üçin töwüş gurmaýar. Bu bolsa Ho Chi Minh'in ýolbaşçylygyny Viet Minh hereketi Fransa garşy töwüşýär we 1954-nji ýylda Dien Bien Phu söwüşinde ýeňiş gazanyp ýurdun demirgalyk böleginde kommunistik döwletde boldy. Vietnam uruşy 1955-nji we 1970-nji ýyllary aralygyny alyp, Günwatar döwletler tarapyndan gollanýan Günorta Vietnam bilen kommunistik demirgalyk Vietnamyň arasyna söwüş başlanýar. 1970-nji ýylda demirgalyk Vietnam ýeňiş gazanyp ýurdun ikinji gezek birleşmegine gazanýar. 1986-njy ýyldan başlap häzirki döwre çenli bolsa, Vietnam bazar ykdysadyny geçdirip çal ykdysady ösüş gazandy. Häzirki wagtda ol Günorta Aziýanyň ykdysady taýdan çal tökýän ýurtlarynyň biri boldy. Hormatly doganlar, ene bolsa Vietnamyň iň esasy näde diýsem, esas tanalýan Vietnamyň zady birinjisi kofi boldy, ikincisi hem ýylany spirtnoy, ýylany araklary. Ene how much this one? 600,000 of Vietnam. 600,000 of. O da takminan neme bolýar? 600.000 dong diýmek, o zat bir 20-25 dollar togara bolýar, men bellep geçim gün arasyny şu takminan etdim. Şular ýalak ýöne içibä göremiz op. Biz dogry aýtsam içerim gelerom. Okay brother, thank you. Inni bir zaman berde ýasaýyşlary bar. Ana pystyl Mà thực ra tiếng bular pystylam bar ekeni ekenler, ýylan adam, ýani ýylan bar edenim. Mady ijosyny alypdym, ödüm ýylany taýýarlanşy. Aba bolsa pystyl bu wagt kobra, ýani şulam topulýançy. Ýene ýaňa topuldy. Ana turup başlady. Bolýar aýaly bolsa. Ene iň belli restoranlaryň, ýylan restoranlaryň
Yani ştaýda her hili etli naharlar tap bilersiň, her hil haýwanyň etini tap bilersiňiz. Adam Nguyen Van Duik diye özüňiz baraýyň. Con rắn này cũng là vật Tây người ta bảo tồn đấy, Việt Nam mình sẽ ăn. Gelseňiz bilenmek, siz egerde halaýan bolsaňyz barlap göresiňiz, araňyzdan gowur ýylanyň etini gowurýanyňyz bar bolsa, gelin görüň. Okay. Do you have smaller? No, I don't have. 150 dong. Yeah, would be Okay. money. I will back you 50 and wait a few minutes. And 6:50 we go. About 15 minutes. Yeah, I know. Okay. Here earphone for listening audio, guys. You can wait a few minutes. I will back you 50. Can I go up? Okay. We will back you 50. Thank you so much. Avtobus Karachi ödleri aylaya şäheriniň içinde belirrak bir ýerine 150 000 dong. Olam wagty 1 saatyň dowamyny aylaya. Häzir şäheriň içini has maşyn peş ýörep aylananymyzdan maşynla aýlanyp görelim. Öyle. Okay bro, thank you so much. Zdачyny ötüp berdi be, gaýtargyny. Avtobus ýa-ni minende zat berdiler. Nauşnik. Al Nemçinka diýen boli. Soňundan mine şu wagt oturam soň gördüm. Her zatyň arkasyna, her mesdaň arkasyna, oturguçyň arkasyna şular ýazjak. Zat bolýar. Radiolyk. Radio diýeňem bolýar. Soň ýa aýrymçykdyňlar giderýalyk. Da her hil dille şobar zat ber, meselen bir aýdym goýberseler, şol 10 dil bar eken jemi. Rus, Germaniya, Ispaniya, Koreya, Yaponiya, Malayziya, Vietnam, Fransuz, Xitay. Şolar ýalyk her dille zat etdi. Yani meselen bir aýdym bolsa, şol aýdymyň 10 dilleden şobar aýdym berewat eden. Ondan soň arasyna reklamadam edilşen ýalyk her dili ayrı tinlikte 10 dille perewat edip zat etdi. Yani güýmenje üçin ol wagtyň şo 1 sagatyň aýlanyp döken aýdym diňläp gowy geçirýärler. Gowça ije.
some bầu Leander Island màu chim. Chúng tôi là gia đình Việt Nam, rất rất vui vì là bạn đã đến nhà chơi. Đi nữa, Việt Nam có rất nhiều ngày lễ, sắp tới sẽ là lễ Tết cổ truyền. Trong một năm có nhiều ngày lễ như Tết cổ truyền này, Tết Hàn Thực, Tết Thanh Minh, Tết Đoan Ngọ, Tết Trung Thu, có kỳ nghỉ lễ Quốc Khánh rất là nhiều. Nhưng mà kỳ nghỉ lễ lớn nhất chính là ngày Tết. Ngày lễ Tết cổ truyền thì chúng tôi có một cái loại bánh rất là nổi tiếng, gọi là rất là truyền thống, là gọi là bánh chưng. Có hình vuông màu xanh và bên trong có nhân đỗ, thịt, rất là đặc sắc, rất là đặc biệt. Và cứ mỗi một lần dịp Tết đến là nhà nào cũng sẽ ăn bánh đấy. Có những nhà người ta sẽ tự gói loại bánh đấy, tiếng Anh gọi là chưng cake, tiếng Việt gọi là bánh chưng. Bular rahatlarını ayırıp verdi. Devletinin mesela bayramçılıkları, rahatları, sonra da kişiler adımeti aşağının kullavatı aşağının rahatların tercümetini sonra düşünüyorsunuz ve bular şeyle maskala neyle Vietnam halkı asıl neme taraftan mihmata yolu halkı keni dasardan her belgeleyen hükman tanıştı, hükman tendası bol mutafal diyor. Dasarda tigorsaların da sorun var desen arkayın huzurlarını var nasıl alıp gel oturlar tip so derece diyecek kolyanın mihmata yolu halkı keni. Yine birden geldik, birden kafes cover ettiler, Vietnam'ın kafesi. Ini style style var. Yani thank you, how to say thank you? Cảm ơn. Cảm ơn. Cảm ơn.